Elim açıp dile gediyen ya Allah, kullarına rehim şefagat payla. Her öyün içinde yılgırsın çağı, yigit kişi perzende zar bolmasın. Nesil darağıtının dowamy bolsun. Her kişi hem ata hem ene bolsun. Oy olar bağrına bassın, bağlasın. Yigit kişi perzende zar bolmasın. Yusuf Ahmet bolsun ya mehri vefa. Begenip başları yetýändir depe. Allah can kuluňy galdyrmay gepe. Yigit kişi perzende zar bolmasyn. Ogulmy, gyzmy, bereniňe qaýyl. Çağı ýylgyrşyna bolarlar maýyl. Barja baýlygymy bermäne taýyn. Yigit kişi perzende zar bolmasyn. Çağı bolsa bolarmy damdaýanjy. Manyly bor, bu dünýäde gazancı, garran çağı, bolar ýaly söýenji, yigit kişi perzende zar bolmasyn. Ene ata bagra basyp atygy, owanyp dilesin olaň bagtyny, babajanyň hakdan dilen arzuwy, yigit kişi perzende zar bolmasyn.